Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel murselin vel evliyai vel ulemai ve şuhadai ve salihin. El cemaatil muslimin el hazirin el gaibin ecmain. Verhamna ma'hum ve hşurna ma'hum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Essalamu aleýkum. Hormatly, eziz, gadyrdan musulman doganlar. Daşdan ýakyndan boýnumyza parz bolan juma namazyny ulurak jemagat bilen okaly, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Atan her bir ädimimize Allah Taala günahlarymyzy bagyşlap, maşyn bilen gelen bolsa tigir aýlawyna, onam aýdaýaly. Hemme pyýada gelmändir aha. Tigir aýlawynam günahlarymyz Allahyň özi bagyşlasyn. Beýleki ädimlerimiz bilen, beýleki tigir aýlawlar bilen uly derejelerini Allahyň özi nesip etsin. Dym bolmasa ahyretimizi bersin. Ha. Öňinçe Allah Taala hem sana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem durut salavatlar olsun. Muň ýaly derejelere ýetirdi bizi. Prezidentimiz hem jany sag bolsun. Bagtyýar durmuşda ýaşap durmaklyklarymyza sebepçi bolup dur. Allaha şükür hem milli däp-dessurlarymyzy özümize gaýtyp berdi. Allaha şükür. Hiç kemisimiz ýok. Allaha şükür. Şu zatlar üçin ine Biz namaz okup, arazany tutup, haja baryp durus. O biziň şu et duranymyz kim sebäpli? Rugsat bermese et bolmaýar bu zat, ha? Şeýlemi? Rugsat berip dur, Allaha şükür. Hem öz sogap alyp dur, ilam hemişe, hemişe öňümizde prezident bolup ýörsün, hemişe. Başy dik, jany sag, halkymyz üçin, ýurtumyz üçin tutýan tutumly işleri rywajly bolgaý. Ha. Oba. Hop. E, millilik diýende Allaha şükür, Allaha şükür, Allaha şükür. Allah hemişe aýdýar, ha, kemisimiz syra ýok. Syra kemis ýok. Tamam. Bu durmuşa kemis tapan adam bilmedim. Bu durmuşa kemis tapan. Hanlaryň görmedik zatlaryny görüp ýörsen ahyr. Hanyň iýmedik bananlaryny iýsek, he? Han iýdimi şu töweregiň hanlary banan iýdimi? Iýmedi ahyr. O aňyrdan banan gelýänçe, o ananas gelýänçe, o Allaha şükür dört pasylymyzam ba. Dört pasylymyzam bar. Allaha şükür, kemisimiz ýok. Şu ata-babamyzy edebi sebeplidir. Bu bize berlen gazyňmy, neftiňmi, he? Allaha şükür, Allaha şükür. Ýene öňden näme diýeli? Öňden gelýän zat. Biz Nuh aleyhisselamdan gaýtdyk dämi? He? Nuh aleyhisselamyň ýäfesindenmi? Nuh aleyhisselamyň ýäfesinden. Nuh aleyhisselam patyşasyny Alan ogly haýsy? Nuh aleyhisselam patyşasyny alan ogly? Ýafes dämi ahy? Ýafes. He? O ýada düşmese ýada salyp goýbereýin. Ýada düşmän duran bolsa. Nuh aleyhisselam gämeden düşdi. Ýerem palçyk bolup ýatyr, he? Suwdan soň. O ýeri gorutmak üçin Allah Taala ýeli iberdi, şemaly iberdi. Hı? Indi ýadap gelen Nuh aleyhisselam ýatyr. Meni bagyşlaň, oýlanman geplek goýsam, lugatym kemräk bolany üçin käwagt ýetirip bilmän galaýan-da. Şemalam geldi, Nuh aleyhisselam ýatan Nuh aleyhisselam üstüni açyk goýberdi. Hä? Näme? Üstü açyk. Uzun köýnek, üstü açyk ýöne. Uzun köýnek bolan bilen aşakynda açyk da ahyr. Üstü açylyp kaldy. Iň uly ogly güldi üstünden. Görkezip ýatyr. Hara seret, seret diýdi. Uly ogly üstünden güldi. Hawa. Ortanjy oglam akyl öwretdi. Beýtme ahyr, dädeň ahyr diýdi ahyr, bir dädeň üstünden şeýdip bolarmy ahyr diýdi. Kişi oglan bardy hiç zat diýmäni üstüni ýapdy koýdy. Ana. Indi şondan gaýtyp gelen zat. Şondan gaýtyp gelen zat. Ana uly oglundan birazçyk nägile boldy Nuh aleyhisselam şonuň üçin hem käbir Milletle, meselem, negre meňzeş milletle nägile bolany üçin häzirem gynalyp ýörler pahyrlar. Nuh aleyhisselamyň uly oglundan Nägile bolan şoň, şoň tohumy. Käbir milletler diňe akyl öwredýär, ýöne nemesi ýok. Hä? Aýdyp oturmaly. Diňe akyl öwredýär, hemme ýere akyl öwredýär, ýöne özünde zat ýok. Diňe akyly, akyl diýseň kitap kitap akyl öwredýär, özünde ýöne şu şuny edebi edeýin ýok. Ýafes biziň babamyz hiç zat hiç kime akylam öwretmedi, hiç zadam etmedi, bardy üstüni ýapdy goýdy. He? Ana? Ey sana bergeý Allah diýdi bolany şo. Sana bersin Allah diýdi. Aňyrsy geçen saparam aýtdyk ha. Hezret Ali Peygamberimiz fatihasyny aldy ana. Näme boldy? Ýafesem ha ataňy fatihasy diýip, o başlaram aýdayım. Ýafesem fatihasyny aldy. Ana bu günlere geldik. Allaha şükür, Allaha şükür. Allaha bir hasap şükür. Millilikimiz, yine millilikimizden, milliligimizden dine peýdasy diýen ýerinden. Nuh aleyhis e, Nur suresi, Nur suresinde hemmemizem bilýäs. Nur 30-njy, 31-nji aýatlar eger-de men ýalňyşmasam. Ýazyp garap goýbereyim. Hawa, 30 31. Hawa. Ey Muhammed, inanan erkeklere we zenanlara aýt, nazarlaryny haramdan sowsunlar. Diýen aýat 30 31. Birinde erkeklere, birinde aýallara diýip gelýär. Haramdan sowsunlar adamy zyna eltýän bakyşlardan diýen şu adamy zyna eltýän bakyşlardan. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sure inenden soň Fatymany çakyrdy, gyzyny çakyrdy. Gyzym diýdi, ýerden dört barmak Dört barmak ýokara çenli köýnegiň göterilse bolar diýdi. Iň soňky derejesi şo diýdi. Ýerden dört barmak ýokara çenli göterilse bolany şo diýdi. Ondan aňyr göterseň diýdi, köýnegiňi ondan aňyr göterseň diýdi, bir adamyň gözüniň haramlygyna, bir adamyň köňlüni harama urukdyrsaň diýdi, Saňa kyýamatda Muhammetden peýda ýokdur diýdi. Estagfirullah. Ho Muhammet aleyhisselam ýer ýüzüni insu jinni hemmeni şefagat etjek Muhammet aleyhisselam. Ýöne diýdi, Ey gyzym diýdi Fatma diýdi, sen köýnegiňi dört garyşdan ýokary galdyrsaň diýdi, baş, baş dört barmakdan ýokary galdyrsaň diýdi, dört barmakda bagyşlarsyň. Dört barmakdan ýokary galdyrsaň diýdi, başga bir adamlaryň gözüni harama düşmekligine sebepçi bolsaň diýdi, Muhammetden saňa peýda ýokdur diýdi. Beh! Ana şu şu zat milliligimizde barmy ýokmy? Barmy? Allaha şükür. Allaha şükür, Allaha şükür. Köp döwletler heves edip ýör bu zady. Biziň aýal maşgalanyň geýen geýimlerine heves edip be diýip he? Milliligimiz dinde barmy ýokmy? Ata babamyzam, ata babamyzam bu töwerekle Gylyç bilen tüpeň bilen girdimi dine? Ýok. Gylyçsyz tüpeňsiz girdi. Diňledi. Aýdylan zatlar Kuranda aýdylan zatlar Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetlerinde aýdylan zatlar biziň däbimize, dinimize uýup dur, geliň alaly diýdi. Geliň alaly biz şonam diýdi. Ana, gorap. Binen näme diýeli? Bir düşünmezlik döwründe, meselem, mundan bir 60-80 ýyl aňyrdan düşünmezlik döwürlerde türkmen halky köp ýerdäki işan hojalar gaçyp gelen wagtynda sakladymy ýokmy? Dini saklady ahyr şo. Şo işan hojalaryny saklamaklyk bilen dini saklady şo ahyr. Indi haýsy birini aýdaýyn? Meselem, özüňizi dibimiz, dinimizde, milletçiligimizde, däbimizde öňden gelýän namaz okaýyşlyklarymyz bar. Namazdan edepde duruşlyklarymyz bar. Namazda diňe parz däl, bizde mustahapy çelli. Mustahapy çelli. Taýha bolsun diýen zat barmy bizde? Taýha bolsun. Käbirleri bir ýerlerden öwrenip gelip, bu taýha hökman däl-eý o zat, nätdiň-eý muny diýip-ä, bir ýerlerden bir zatlary öwrenip gelip, hawa. Eliňi hökman da, oňa namazdagy edebimiz. Bir başlygyň öňünde, bir başlygyň öňünde dursaň edep bilen durmaly bolsa, başlygyň eliň nirde durýar? Başlygyň öňünde edep bilen durmaly bolsa, başlygyň öňünde. Indi saňa indi gygyryprak zat et dur. Eliň ikisinem gowuşdyrsaň biri-birine, eliň ikisinem biri-birine gowuşmaly bolsaň, birini jübüňe salyp dursaň bolarmy? Hä? Ikisinem biri-birine gowşurmaly bolsaň, eliň nirde durmaly? Eliň ikisinem gowşurmaly bolsaň biri-birine aşakda durmaly. Göbekden aşakda durýar ýere bakyp. Bir başlygyň ýanynda, huzurynda dursaň, göbekden aşakda durýar eliň. Indi ikisinem ýukarda tutsaň bir hili nemeräk ahyr, hä? Ikisinem Gowuşdyrsaň aşakda durýar edep el başlygyň öňünde. Allaň öňünde edep. He? Göbekden aşakda durmak. Käbirleri bize gelip öwretip ýör. Ýok, ýukarda goýmaly eken ony, aýagam açyp durmaly eken. Haw. A bu daýawrak adam bolsa? Daýawrak adam bol, olam aýagyny açyp durmaly. Daýaw adamyň ini giň bolýar dälmi? Daýawrak adam. Hudaý beripdir etini ahyr, ini giň ahyr, aýagy giň däl ahyr. Käbir adamlar täze çykarlar, täze çykarlar. Meni bagyşlasyn eger indi bu ýerde ýokdur-da. Aýagyny urmaly bir-birine. A Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalary egninden tozupdyr ahyr geýimi, şeýlemi? Egninden tozan. Aýagyny ýanynda dursaň aýagyny urup, heý, aýagyň degirip dur diýip. Indi göz öňüňize gelsin. Göz öňüňize gelsin, hä? Aýak açyk. Elem ýukarda dur. Bu stoýka näme meňzek gitdi bilmedim de. Aýak açyk. Elem ýukarda. Gepiň gysgasy, milliligimizden aýyrmasyn. Başga bir adamlar bir zady öwretjek bolsa, goý özümizki özümize ýeter diýmeli bolany şo. Bir adamlar gelip bize bir zatlary öwretjek bolsa, goý şu zatlary özümizki özümize ýeter. Ata babadan gelýän zady tutup geldik, hor bolmadyk, indem hor bolmarys inşallah. Hop. Hop, bismillahirrahmanirrahim. Hop. Ha, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Hilye-i Şerifi gelýärdik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hilye-i Şerifi bize köpsini kim öğretti bize? Hazreti Ali öğretti. Hazreti Ali öğretti. Hazreti Ali hem öňünden hem bilýär, öňünden hem aýtyp ýören zady, ýöne e, Sultan Üweýsiň ýanyna barandan soň Hazreti Ali bardymy, barmadymy? Bardy. Ha, Sultan Öýüsiň ýanyna barandan soň, ha, Hezret Omar ikisi bardy. Şonda Uweýs Karaneýn, Sultan Öýüs näme diýip sorady Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakynda Hezret Ali'den, Hezret Omardan, siz şonça ýanynda ýördüňiz, maňa bir ýüz keşbini aýtyp beriň diýip sorady. Maňa bir ýüz keşbini aýt. Hezret Ali, Omar şoňa meňzeşleriň edebi şo derejedi, Pygamberimiz ýüzüne seret bilmedi ahyr. Hüjrat suresi. Sesiňizem gataltmaň diýdi. Hüjrat suresi. Sesiňizem gataltmaň. O Muhammed aleyhisselamdan ýokary neme etmäň. Aňyrky adamlar ýaly ýüzlenmäň. Eý Muhammed, eý Ahmet diýip ýüzlenmäň. Aňyrky adamlara aleýhissalam diý, ýa Rasulallah diý. Hä? Şu edepleri bilen ýüzüne seredip bilmediler. Hany maňa bir ýüz keşbini aýdyp beriň, men men hewesli, men özüm görüp bilmän galdym ahyr ejem sebäpli aňyr bäri diýdi. Şonda doly aýdyp bilmediler şolar. Hezreti Ali bilen Omar. Sultan Uweýs aýdyp berdi. Beýle däl ahyr diýip. Beh. Sultan Öwez aýtyp berdi, görmedi o. Indi bu hakynda belkim neme bolar, düşünmezlik bolsa. Ha. Şondan soň gelip Ali radıyallahu anh kerramallahu veşe hemme sahabalardan sorap hile-i şerifi düzdü. Pygamberimiz boýy beýledi, ýüzi beýledi, gaşy beýledi, çekgesi, burny beýle diýip okap berdik ahyr, ha? Hile-i şerifni. Ana Hezreti Alyň dünýäden geçen aýam şu aýda diýip bu barada geçen sapar aýtdyk. Soň izinem dowam etdirdik. Hawa, Huda buýsa inşallah. Ana berekella. Hop, ýagşy. Bismillahirrahmanirrahim. Nur suresi 55-nji aýat. Wa'adallahu-llezine amenu minkum diýip başlaýar. Ha. Başynda terjimesi, soň şerhi, tefsiri inşallah. Belent Taňry sizden iman getiren we ýagşy amallary eden jemagatlara, elbetde olary ýeriň üstünde halypa etmäge wada berdi. Terjimesi. Ýene okaýynmy? Ýa diňe tefsirine geçip gidäýin, he? Iman getirenden soň tämiz, arassa ýürekler bilen Allanyň buýruklaryny ýerine ýetirenlere Iman getirenden soň tämiz, arassa ýürekler bilen Allanyň buýruklaryny ýerine ýetirenlere Pygamber sünnetlerini doly ýerine ýetirip, musulmanyň doly geýimini geýse, ýagny onda musulmanyň edebi düşündirip başlady. Manysyny düşünip otyrysmy? Pygamber sünnetlerini doly ýerine ýetirip, musulmanyň doly geýimini geýse, ýagny onda musulmanyň edebi, sabry, takwasy, mylakaty, mähribançylygy bar bolup, Allanyň kanunlaryna, din düzgünlerine çykdymy? Allanyň kanun uly zat aýtjak. Allanyň kanunlaryna ýaňky zatlar bolup, musulmanyň hemme zatlary bolsa, musulmanyň edebi bolsa, sabry bolsa, takwasy bolsa, mylakaty bolsa, mähribançylygy bolsa, Bar bolup Allanyň kanunlaryna, din düzgünlerine boýun egip, musulmana ýaraşmajak häsiýet we ýaramaz endiklerden daşda dursa, arakdyr, neşedir, zinadyr, tüssedir, gybetdir, kinedir, gepiň gysgasy, şu zatlardan, ha, meselem, adamyň düzülişi, adamyň düzülişinde, o, Kompýuterinde gepiň gysgasy, adamyň düzülişinde, Allaň ýaradanynda, Allaň ýaradanynda düzülişinde ulakan perişdelerden 9 sanysyny, maýda perişdelerden 360 sanysyny götermene ukyply adam. Hı? Yok zatlar tap berýär bu diýmän, ha? 9 sany uly perişdäni, 360 sany maýda perişdäni götermäne ukyply. Bejerilende adam şöyle bejerilen adamyň düzülişi şöyle. Ýöne käbir häsiýetler bilen perişdeler yzma-yz bir-birden adamy terk edýär. Hudaý saklagaý. Hudaý sakla. Uly perişdeleriň dokuzy yzma yz meselem Hudaý saklasyn Hudaý saklasyn bu ýerde oturanlarda ýok. Ýok adamlara käbir adamlara düşündiräýmaly belkim, he? Bu zatlar näme? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtşyna garanda dini bir zatdan, dinden bir zady düşündiňmi? Din diýen özi hemişe aýdýar. Din diýeniň öz manylaryndan biri jogapkärlik diýen. Şeýlemi? Din diýene ma dine girdiňmi, sen jogapkär. Maşgalaň öňünde maşgalaga jogapkärsiň ahyr, ha? Maşgalaň öňünde, tohumyň öňünde, öz tireňiň öňünde, obaň öňünde, döwletiň öňünde, gepiň gysgasy, musulmanlaryň öňünde sen jogapkärçiligiň bar ahyr. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Bir zady eşidip-de, eşidip-de diňe özüňde galdyryp gitseň, bu tohum diýýär. Mun dogry süýji zat. Tohumy derrew ýançyp, ik goýberseň, e, bir gysym tohum aldyň, derrew ýançyp ik goýberseň, bir doýarsyň, ýöne, ýöne. Ýöne içinden birki danasyny goýup galanyny iýäý. Birki dänesini goýup, goýup galanyny iýip, arky birki dänenem ösdürseň, yzyny düşündikmi? Arky birki däneni goýup olary ösdürseň, senden bir zatlar diýjek weli, ýaňam aýtdym. Lugatym kemliginden düşündirip bilmän galsam, düşünenle gapdandagy düşünmediklere düşündirmeli. Hä? Iýip goýbermeli däl hemmesinem, käbirlerini ekmeli. Çykdymy? Ekmeli. 9 sany. 9 sany perişde arakyň üçin Hudaý saklasyn. Neşe ýok Allaga şükür, Allaga şükür. Neşeň üçin gidýä, arakyň üçin gidýä, Tüsseleriň üçin gidýä. Tüsse diýenem dürli-dürli. Hä? Kişiň haky üçin gidýä. Gybat üçin gidýä. We şuňa meňzeş. Maýda, maýda meselem, maýda, maýda, bogum ýaly, bogum ýaly perişdeler bar. Maýda, agzyň içinde meselem köpüsi bar agzyň içinde. Iýmeli däl zady gaýtarmaklyk üçin dur ýaňkylar. Iýmeli däl zady. Musulmana ýaraşmaýan öňden goýulan zat-da o, şeýlemi? Musulmana ýaraşmaýan bir zady iýjek bolsaň, iýdirtmejek şo saňa. Bir-iki gezek iýseň, äý diýip taşlap gidýär postuny. Äý, goý muny diýip, gidýär o. Gidýär o. Agysy galýar ýerine. Olam bir-iki gezek, äý, soň aýdýar, äý, muny gaýtaryp oturma, bu peýdasyz muny gaýtaranyň diýip, aňkylaram aýdýar, soň ilaçsyz. Meselem, bir, bir gylmy, tüými, bir keşeden, keşeden bir gysym alyp agzyňa saljak bolup gör. Keseden bir bir kysym alyp agzyňyz bir tüýden ne? Nä diýýär adam? Be. Düşündikli ahyr ha? Ana, asta ýuwaş, asta ýuwaş gidip gidip, gidip gidip. Ikije perişde galýar adamda. Uly perişdelerden ikijesi galýar adamda. Olam taşlap gidip bilenok, bolmasa olam gidäýjek pahyr. Postuny taşlap gidip bilenok, rugsat ýok. Bolmasa olam gitjek. Indi arasynda hoş goýbereýin. Şuň ýaly bir adam hemme perişdesi gidip bolanda ikijesi galypdyr. Şuň ýaly bir adam giçlik, ýarym agşam maşynda gidip barýar. Ýarym agşam, arasynda anekdotam bolubermeli. Ýarym agşam gidip barýar. Bir özi maşynda. Bir özüm diýip, ýoldan başga hiç kim ýok, milisem ýok diýip, adam miliseden gorkýar. Ho. Ýoldam hiç kim ýok diýip, radar ýok indi arkaýyn 100, 120, 140, 160 äý diýende egninden biri dürtüpdir. Özi bir özi barýa maşynda. Egninden biri dürtüpdir. Gorky gorkyp aýna seretse, ýa perişde diýýär, agam biz düşüp galaly diýip aýdýar. Olam gitjek, olam gitjek. Aňyrsanam biz jogapkär däl, e, sen indi sende ýazmana zat galmady, sen gidiber diýip. Ýazmana zat galmady diýip. Ha, ýagşy. Gara, ýama uly zat aýtjak-da. Ýaramaz endiklerden daşda dursa, ony bütin käsip-kär eýelerine, kesp-kär eýelerine sözü geçýän ederin. Sözü geçýän ederin. Gara. Ýaman uly zat aýtdy ýöne. Ýene şöyle ok goýbereýin, he. Musulmana ýaraşmajak häsiýet we ýaramaz endiklerden daşda dursa, ony bütin kesp-kär eýelerine sözü geçýän ederin. Hemme kesp-kär. Ony doktoram sylajak, inženerem sylajak, ýene näme? Daýhanam, çopanam hemme sylajak ony. Bütin kesp-kär eýelerine, bütin kesp-kär eýelerine sözü geçýän ederin, aýdanyň aýdan, diýeni diýen. Meselem, Allaha şükür, halkymyz bir işan adam hormatly, ýöne işanlygy ýerine goýan işan bolsa ýöne, özüni özüni hormatyny özi ýitirmedik işan bolsa, bir işan bir ýere baryp bir zat diýse, Sözi geçermi ýokmy? Geçer ahyr. Düşünikli ahyr. Ýöne öz hormatyny özi ýitirmedik işan bolsa. Ha? Söz geçer nirde? Allaha şükür ata baba däp dessur bir gelin giýewem neme etse, ökeleşse kimi eltýärler? Düşünikli ahyr ha? Sözü geçýär. Hemme kesp-kär eýelerine Seniň edebiňe haýran galyp hyzmatynda durarlar. Edebiňe haýran galyp, ýa musulmançylyk dep-dessurlarynyň hemmesini ýerine ýetirdi ahyr. Mefhum muhalyf diýipdir yzyndan. Mefhum muhalyf diýeni, eger-de şu zatlar sende bolmasa, aňyrsyny özüň düşün diýipdir. Näme diýdi o? Şu zatlar sende bolmasa, aňyrsyny sen düşün diýipdir. Çykdym bir zat. Biz neme vergül goýup goýbereýin ha. Allanyň kanunlaryna, din düzgünlerine boýun egip diýenini tersine aýla. Ha? Musulmana ýaraşmajak häsiýeti we ýaramaz endiklerden daşda dursa, ony bütin kesp-kär eýelerine sözü geçýän ederin diýenini tersine aýla. He? Hiç kim diňlemeyip. Hawa. Hem men seni diňlemeli bolarsyň. Hem men aýdany aýdan, diýen diýen bolar seniň öňüňde. Sen sen şolan aýdanyny etmeli bolarsyň. He? Düşünikli aňyrsyny aýdyp oturmak gerekdi. Indi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi aýtdyr. Alidan bu zatlar. Alidan gelipdi bu zatlar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hadis aýtdyr. Pygamberimiz Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi diýipdir. Allah meni terbiýeledi we edebimi gözelleşdirdi diýipdir. Indi eger bu hadisi beýle diňe oka koýsaň, diňe oka koýsaň. Allah meni terbiýeledi we edebimi gözelleşdirdi. Bir adam özüne öwse dogry gelermi? Bir adam özüni özi, e men dagy ýok, bu töwerekde maňa deň geljek. Ey bir a ýapyň aňrysynda biri bar, ýöne de olam käwagt bozaýýar aňry bäri diýip. Men dagy diýse-de bir adam özüni öwürse gelermi dogry? A Pygamberimiz näme diýip dur? Allah meni terbiýeledi we edebimi gözelleşdirdi. Indi munuň nemesi bar? Sebebi nüzül, sebebi wurud diýen bir zatlar bar, ha? Kuranyň inmek sebebi Kuran näme üçin indi şu aýat, şu hadys, ha, şu aýat, şu sura näme üçin indi? Şu hadys, hadysda wurud bolýar. Näme üçin indi şu näme geldi şu hadys, näme üçin şuny aýtyp goýberdi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Indi düşündirjek aşagynda. Ali. Hazreti Ali düşündirjek indi. Näme üçin Pygamberimiz şuny aýtyp goýberdi? Meniň terbiýäm, edebim, bilimim bütinleý Allaň önümidir. Be. Bir zat aýtjak. Ha? Meniň terbiýäm, edebim, bilimim bütinleý Allaň önümidir. Geçen sapar aýtdyk ha? Senagat diýenini, senagat, sany Allah Taala sany, ha? Bejeriji fabrika diýdik, senagat, sinaatun, sunun, sanaatun diýen arap sözlerinden senagat ýa-da düşün düşdi ha? Fabrika. Önüm, önüm nirde çykýan bolsa, önüm. Ina näme diýdi? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şerhlapdy. Meniň terbiýäm, edebim, bilimim bütinleý Allaň önümidir. Allaň özüni bejeren zady. Hut Alla bejerse kemis tap bolarmy? Hä. Sümmerji'il basara kerrateyni ýenkolib ileýkel basar hasiýan we huwe hasir. Sadakallahu azim. Gaýta gaýta seret asmana, gaýta gaýta seret. Bir ýerinden kemis tap bolmazmyka diýip seret, şu gaýta gaýta teleskopmy, ýene näme näme seret asmana bir ýerinden kemis tapjak bol. Gözüň ýadap özüňe gaýtar diýe. Kemis tap bilmersiň diýe. Ýangalyp ileýkel basar hasiýen we huwa hasir. Ýada galar gözüň, ýöne aýyp tap bilmersiň Allaň bejereninden nemesinden. Ana, Allaň önümidir diýe. Näme diýjek? Pygamberlerden başga adamlaryň terbiýesinde käbir ýerlerde kemis tapsa bolar. Gowja diňläli. Pygamberlerden başga adamlaryň käbir ýerlerde üstünlikli we käbir ugurlarda ýetersiz bolup biler. Pygamberden başga diýip dur. Şeýle adama bu ýagdaýy, bu gylyk-häsiýeti eden sözi gelişmedi, mynasyp däl diýiljek taraplary hem bolar. E, şeýle adam bos goýberdi şu ýerinde diýip. Manysy çykdymy? Özi şoň ýaly işanda, wah, şu ýerini bos goý, wah diýip, hä? Diýiljek taraplary hem bolar. Ondan göwnüň galyp, Göwnüň sowap, Eý, wah-eý diýip gynanma. Gara. Pygamberimiz aýtdy bu zatlary, ha? Pygamberimiz ýaňy aýdanyň sebäbini Hezreti Ali düşünip durupdy. Hezreti Ali düşündirmese biz bu zady ha? Düşünip bolarmy bu zady? Eý, pygamberim özüni öwdi goýdy diýip. Pygamber näme diýipdi? Pygamberde aýypsyz bolar edep. Başgada aýyp tapsa bolar. Sen bir açyk Berraka geç-de git, ýa häzir aýdaý yzyny. Hı? Eý wah-eý diýip gynanma. Bir adamda bir kemis gören wagtyňda. Bir adamda durup galmaň. Dünýä örän giňdir, eý gullarym, diňe maňa ybadat ediň diýip, Zümer onunjy aýat eken. Zümer suresi onunjy aýat. Wah-eý, hemmesi okyp geçip bolarmyka? Tizsiz okaýyn, ha? Zümer suresi. Sen meniň iman getiren bendelerime siziň Taňryňyz, eý, meniň bendelerim, terbiýeňiz, terbiýeçiňiz, den gorkuň diýip aýtdy diýgin, eý Muhammet sallallahu aleýhi we sellem. Terbiýeçiňizden, Allaňyzdan diýen-de, şu dünýäde ýagşylyk edenlere ýagşylyk bardyr, bu dünýäde we ahyretde-de. Belent Taňryň ýeri giňdir. Sabyr edijilere hasapsyz sogap sylaglar bardyr. We arzullahi wasiýatun diýen ýerini neme etdi-da. Iki adamdan gorkuň diýýär Zümer suresi. Birinjisi Hudaýly takwaly adam, Hudaýy bar adamdan. Ikinjisi Hudaýsyz sowatsyz adamdan gorkuň. Hudaýsyz adamdan hem gorkuň diýip dur. Sowatsyz sowaty ýok, pahyr şondan hem gork. Öýkeleme ondan, ondan sogap ýok, sowat ýok, öýkeleme. He? Sagdy Şirazyň şägirtleri Sagdy Şirazy diýen geçen Parsda. Şoň şägirtlerinde bir adam gelipdir-de ýeňi beripdir hemmesinde. Kany, kany, kany bilseň muňa jogap ber. Kany, kany diýip. O sen e, hemmesi mat bolandan soň Sagdy Şirazyny çykarypdyrlar. Gaýrat et şony bir ýeňip ber diýip. O goýuň oglanlar diýsem etmändir o biziň hem hormatymyz bar hemmemizi aýak asty edip taşlady gel ahyr diýip çykypdyr pahyr. Garry adam çykyp Gelip salam aleýkum kan dostum kan nämeden bular neme etip ýörüň kan Kurandan gepleşýäsmi aýt näme Kurandan nemeň bar ýok Kurandan bilmeýän men diýipdir. Bolmasa hadysdanmy nämeden gepleş aýt hadysdan ýok hadysdan biljek zadym ýok men diýipdir. Bolmasa nämeden bir grammatikanmy sarpmy nahumy ýene nämeden hikmetli sözlerdenmi nämeden gepleşse aýt diýse ýok men bilmeýän oň ýaly zat onda men ýeňildim diýipdir. Sagdy Şerazy onda men ýeňildim diýipdir. Ho, bizi pazza etmäge, şermende etmäge sen men ne bu bilen uruşaýynmy diýipdir. Men bilen bilen uruşaýynmy ahyr, sowaty bolmasa bahyr ahyr, agzyna gelenini geplär bu, neme eder ahyr men ne nädeýin ahyr diýipdir. Sowatsyz adamdan hem öýkelemeli däl, geç, gork ondan, ondan gork-da geç diýýär. Hä? Zümer suresi. Sowatlydan hem kork. Sowatlydan hem kork. Belkim sen ony ýeňersiň, sowatlyny ýeňersiň, ýöne gynyndan çykan gylyç gahary gelse, gynyndan çykan gylyç bolýar duran ýerinde. Baryp sen özüň urularsyň oňa, hä? Urarsyň, gylyçy urarsyň, gylyçy gyny ýok gylyçy uruberseň-de. Manyny düşünip dursuňmy? Gylyç bir ýerde dur. Gyny ýok. Gylyçy uruberseň näme? Maýyp bolýar. Özüň ýaralanýaň ahyr. Özüňçe eý urdum muny diýýäň. Özüňçe. Hä? Hop. Arzullahi wasiýatun. Bir adamyň aýbyna ýapyşyp, doňup galma diýýär. Bir adamyň bir aýby, bir bir kemis gitdi-de ahyr. Kemissiz adam barmy ahyr? Bir kemis gitdi-de. Wah-eý, wah, şony bozdy. Wah, eý, nätdimi, şonça neme etdi-de, boz, şölüni bozdy diýip. Iki telebe, telebe, o bir de bir döwle medrese bar wagtynda telebe. O iki okuwçy medresäniň iki, iki okuwçysy gelýän eken. O ýatda kalmak üçin Arasyna sok goýbereýin. Iki okujy gelen eken, ýolda öňlerine bir ýap çykypdyr, ulakarrak ýapdyr da. Hä? O köprem ýok. Şondan geçip durlar erkekler. Birje aýal duşerde, pahyr. Ho, olam geçip bilenok. Hiç kim öz edebini saklap, ony Geçirmän dur, suwdan geçmeli ahyr, düşünikli ahyr. Ýaňky telebelerden biri gel diýipdir, arkama mün diýipdir. Arkasyna mündüripdir-de geçiripdir. Aňyrky ýanynda öý, goý ýat aýal, öý, aýdaryn seni, mugallym aýdaryn seni, damulak aýdaryn seni diýip, äý, gitdi, geçirdi, taşlady gitdi ony. Aradan biraz wagt geçdi. Giçlik öýlene bardylar, ertir okuwa bardylar. Ertir okuwa barandan soň, Eý, damla men sygdyryp bilmän duny içime. Düýn bu ýaman nejis iş etip goýdy bu. Düýn bu muny ýadynda ýok. Näme etdim men? Näme diýjek bolupdyň eý? Düýn aýaly geçirdiň ha? Diýipdir. Hä, sen ony häli göterip ýörmüň diýipdir. Men düýn taşlap gaýtdym ony diýipdir. Men düýn taşlap gaýtdym ony diýipdir. Sen häli göterip ýörmüň diýipdir. Hä? Düşündikmi manysyny? Bir adamyň bir zadynda doňup galmaň diýe. Bir adam bir aýyp etdi, eý, waý şörene oňarmady, wah-eý, bozdy, bozdy diýip, bir aý aýdyp gezmesene, goý indi ýagşy bozan bolsa. Ýagşy bir gün aýdaý, ba bir hepde aýt. Bir aýlap aýt diýip ýörme ahyr, goý taşla. Arzullahi wasiýetun diýipdir. Wah-eý. Geçmedik indi indik sapar. Indik sapar aýdarys tamam. Nesip etse Huda buýursa. Iki kagyzyny okudyk. Dört kagyz eken bu. Hezret Alidan kerramallahu weçhe. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Her sapar siziň wagtyňyzy alyp, menem günäkär bolmaýyn. Huda buýursa indik sapar aýdarys yzyny. Şu wagzymyzdan sogap dörän bolsa, şu sogaplary öňinçe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem erwahlarına bahş etdik. Bizi şefagat etjek şol ahyr, ha? Birinji şony soramasak ha, Peygamberimiz aýtyp gitdi ha bize. Diňe özüňizi sora bermäň diýdi, ýeňilersiňiz diýdi. Diňe özüňizi sora bermäň diýdi, kabul bolman galar diýdi. O diýdik näme? Gapdanda başga birini hem sorap dur. Olam seni sorar ýaly. Birini sorasaň, ha, birini sorasaň. Dilegiň perişdesi bar, her zadyň perişdesi bar, ha? Suwuň perişdesimi, ýeliň perişdesimi, bulutyň perişdesi, her zadyň perişdesi barmy? Dilegiň perişdesi bar eken. Bir dileg eden wagtynda perişde ýaňkyny alyp gidip barýar, seredýän eken. Bu näme üçin etdi bu dilegi diýip. Riýa üçin, hoja görsün üçin eden bolsa ýanynda bir adamyň ýanynda dilegini etseň, Eý Ylaýym kise keremiňe bereket bersin, tabanyň gyzyl bolsun diýip eý düzüp gitseň, bä ýaman aýtdy diý, gel ýene bir ony bereýin diýip ýenem berse tama edip duň, şonuň üçin aýtdy süýji owadan zatlary-da. Bir adam ýarym agşam aýtdy dilegi. Bir dosty üçin ýarym agşam hiç kim ýok. Hoja görsün üçin aýtdymy o? Ýok. Ýaňky dilegi alan perişde aýdýdy, Eý Huda, halys dileg etdir. Özüne-de şuny iki essesini beräý diýip aýdýdy. Perişde özüne-de iki essesini beräý diýýärdi. Eý Huda beýik Perwerdigary alem, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatini bize hem nesip etgeý. Ümmaty Muhammediň günäsini bagyşlasyn. Şu hatarynda biziňkinem. Dünýäden öten geçenlerimiz ruhlary şat bolsun. Beladan beterden, howpdan hatardan, görner görmez jemi äpet külpetinden Allah öz penasynda özi goragoý. Ýurtumyzam Allaň özi gorasyn. Prezidentimizem janyny sag etsin. Başyny dik etsin. Hemişe baýdakymyz pasyrdap dursun. Eý Huda beýik biri bar, şuň ýaly halkymyz üçin etip duran işleri köpelibersin. Eý Huda beýik biri bar, hastalar bar eken, hastalara şypany Allaň özi bersin. Kimiň derdi bolsa derdinden dermanyny özi bergeý. Gynanyp ýörenlere Allah Taala bir aňsatlyk görsetip bir ýol açyp bergeý. Ýaryn tapyp bilmän ýörenlere Allah Taala bir ýar tapyp bergeý. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, bi perzenti perzentden Allahdan öz nesip etsin. Perzentlerimizem akylly huşly etgeý. Ynsaply towpykly etgeý. Gelejekde şularyň bagtyna tagtyna begenip, buýsanyp ýaşamak bizere nesip etgeý. Eý Huda beýik Biribar, hemişe dolup daşyp metjitlerimiz dolup daşyp Halkymyz üçin, prezidentimiz üçin dileg etip oturmak hemişe nesip etgeý. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Hiç kaçan nätsem gaz diýen sözi aýtdyrmagaý. Kan halkymyza, prezidentimize kan kan dileg. Kan. Amin. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibeti lil muttaqin. Essalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin Perverdigara şu okunmuş Kur'an-ı Kerim ayetlerinden verilgen bazı nasihatlerden okunacak Cuma namazından hasıl olan sevaplar alem malikki alem serveri serveri kainat abdeli salavat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ruh paklarına onun beytinin ruhlarına pirlerin, erenlerin, şehitlerin, ata babalarımızı, ene babalarımızı Hususan Atahan işanyň şu jemagatdan ümitgär alandan öten mömin musulmanlaryň ruhlaryna bagyş eýle. Ruhlary şat, jaýlary jennet, imanlary hemrahy bolsun. Halkymyzyň eşretli geljek nesillerimiz bagtyýar durmuşda ýaşaşlary üçin gije-gündiz alada eden hormatly Prezidentimiziň janyny sag, başyny dik, mertebesini belent eýlep, il-ýurt, halk bähbitli işlerini özüň rowaç eýle. Özüňden özgege muhtaç Allahumma Rabbena atina fid dunya hasana fil ahireti hasanatan we qina azabannar. Bi rahmetike ýa arhamar rahimin. Amin.